Yavaş yavaş geli başladı olanlar. Hoş geldinizler. Her birinizler göre tutmam. Salam salam. Sağ mısılar, sağman yörepsilermi? Sağlıklarınıza yaxşı mənbənizler. Karantinler nekili geç oturan. Öyde kalmağız ya canınızları sıkandır. Her birinizlerin. Bizlere özümüzü nakazanıyla tek duyuyoruz. Dışarı çıkmak yok. Hiç kim bilen barışmak, gelişmek yok. Bir magazine zaten düşüp çıkarttık az 2 gün indi vapşe çıkmalamaz deyip koydular bilinmez. Kaçan geçerek hep bugünler deyip gün sona oturupmuz özümüze. Neme bolsa da neme depseler aydılanza da aydılıştek edi barı örelik bir gün kurtularmız. Ökmede kulağası barı öreli. Nemede oturanların özleri bile oturandırlar. Sağmı kulağımız attı olanlar hemmemizin canımız sağ. Hiçbirimiz keselemez. Hudayın tersin yollar bilen bizleri korap saklı oturan bu keselçilikten, bu kırgınçılıktan. Şunun için Hudaya minnettarlık. Birlikte yenip geçemiz bunu. Hudayın kömeği bilen. Hele yaz çıkıp, dışarı çıkıp fikirdeme. Doğanlar hoş geldinizler. Hazır bir 20'ye yakın adam girdi. Köpeliş oturup bu programı etsem. Evet, bazı has kızıklı geçerdi, canlı olardı. Ama kıylansam hazırlıkça var olan mümkünçülüğümüz kamera seyredip birimizi kamera arkalı görüp şunu tek yığınamızı geçirmeli bolamız. Buna hem şükür. Hiç yoğundan şunun varlığına hem şükür edemiz. Bu mümkünçülükleri Hudayın berenliğine şükür edemiz. Doğanlı oturanlarınız hem vardır. Pasxa bayramı bu gece gündüzler bellenip geçili oturan. Strasını çetverik dedi 4. gün bu oturup çöreği böldüden bu menin sizler için verilecek bedenimdir. Bunu meni yada salmak için ve izinden hem ayttım. Bunu da meni yatlamak için berca edersinizler deyip bir tapşırık verdi şagirdlerine. Umuman aydan vaktinde özünün ölüp 3. gün dirileceği bu arada 4. gün ki akşam Pesah naharını yiyen vaktinde şagirdlerine bu arada gurrun verdi. Ve ayttı ki indi bu şeravu dedi kaytadan atamın şallığına baran kaydıp gelenime çelnesilerle atamın şallığında bile içemen dedi şagirdlerine. Ona çellesiler bilen saçak başında oturman dedi. İn sonku geze saçak başında oturuşu şu günüdü. O gün hem özünün ölümü bir neçe günden sonra özünün öldürülecekliğine ve 3. gün ölümden dirilecekliğine yine bir gezek şagirdlerine aydıp şu akşamı bitirdiler. Ondan sonku günü öldürülüp haça çüylenen günüdü. Yani bugün hem İsa'nın ölü yankı kavurda yatan günü erti irden nesip olsa hemmemizi bir yaxşı havar bilen, hoş havar bilen birimizi buşlap bilemiz. Kays havar, neme havar bilen buşluğumuz erte dan bilen birimizi yadınıza düşen mi? 2 ayal Maria Magdalenalar İsa'nı görmeye dan bilen barsalar kavurun daşında önüne koyulan daş ayrılan kavura girip karasalar İsa'nın cesedi yok. İsa dirildi. İsa dirildi deyen havar bilen birinci olar İsa'nın İsa soň özü göründü. 40 günläp İsa şagirdleri bilen bile boldu. Ondan soň diri şekilde İsa göge alındı. Onu şagirdleri gördüler ve şol bir hatarda onun bilen bilelikde, olar bilen bilelikde 500 adam İsa'nın diri göklere göterilip Hudaýyň ýanyna gider. Açsak Pesah bayramı yani Pasxa bayramının nemeler barada, nemelerin bolup geçenligini ve bu yarım saat, 1 saatyň içinde onlar bilesler. Her yıl bu bayramçılığı geçiremiz. Her yılı Pasxa bayramı barada sizlere bölekleyin gurrun berip geldim, öwredip. Ama bu yıl aýratyn bir zat barada özümem pikirlenip oýlanmaga başladym ve okadym.
Matta'nın hoş habari 26. babtan yankı İsa'nın ölüp öldürüleceğinin ön yanından bolup geçen vakaların hemmesi edim ta 28. ayetleri bablara kendi sonunda yazılan doğanlar bunu özünüzlere öýüşi hökmünde alınlarda okanlar. Hazırlıkça men yankı Pesah bayramını şähertleri bilen 4-nji gün İsa'nın baştan geçiren söweşi barada sizler bilen bu yarım saatymy geçirmek istemem. Bu barada oýlanyp pikirlenmek istemem. Geç İsa'nın barıp oturup daşın yanında ağlap deri maňlaýyndan akan deri gan bolup ýere akan yerine Hudaýa dilegeden yerine şu Getsemania bagynda näçe müň ýyl ýaşagan zeytun agaçlarynyň barlygyny gördüm. Şu elini şunu kucaklajak bolsaň zeytun agaçyna kucaklajak bolsaň eliň ýetmedi. Bir adam, iki adamyň eli ýetmedi. Şol agaçlar dedi İsa'ny gören agaçlar diýip aýdadylar. Mümkin böyle bolmagyam. Ýatyr agaçlaryň ýene gapdalyndan täze bir ýaşaýyş, täze bir baldak çykaryp ýene-de ýaşap oturan garry agaçlary gördüm. Bolan Hudaýyň diri sözü İncil kitabında jikmejik ähli bolan wakalar bizlere yazılan ve bu wakalaryň üstü bilen käbir zatlara üns berelim. Getsemaniýada nähili bir söweş İsa baştan geçirdi. Getsemania bagyndaky bu söweşden bizleriň öwrenmeli sapaklarymyzy ortaga çykaralım. Belki bir ýa 2-3 sapak ortaga çykarsak bu akşam bizler üçin ýeterlik bolar. Ve o çıkaran sapaklarımızı özümüzün durmuşumuzda oylanmaya başladı. Hudaý bizlere bir zatlar görkezer diýip umyd edýär. Gelinler okalım. Matta'nın hoş habary 26. babta 36. ayattan okap başlayan. Şonda İsa şähertleri bilen Getsemania diýen ýere gitdi. İsa olara, siz bu ýerde garaşyň. Men hol ýere gidip Hudaýa doga etjek diýdi. İsa Petrus, Zebedeýiň oğulları Yakup bilen Yohannany ýanyna aldy. Ol tukatlanyp gaýgylanmaga başlady. İsa olara, yüzün düşüp, ey atam, mümkin bolsa bu hasrat käsesini menden sowa geçsin. Ýöne meniň islegim däl, seniň islegiň amala aşsyn diýip dileg etdi. İsa gaýdyp gelende şähertleri uklap yatan ekenler. İsa Petrusa, meniň bilen bile bir sagatda oýa bolup bilmediňizmi? Oýa bolun, synaga düşmez ýaly. Meniň bilen bir sagatda oýa bolup bilmediňizmi? Oýa bolun, synaga düşmez ýaly dileg edin. Ruh gaýratlydyr, ýöne beden ejizdir diýdi. Geçmek mümkin däl bolsa, onda senin islegiň bolsun. İzine gaýdyp gelende şähertleri ýene uklap yatan ekenler we olaryň gözleri bürlüp durdy. İsa olary goýup ýene gitdi. Ýene şol öňkü sözler bilen 3-nji gezek dileg etdi. Onsoň şähertleriň ýanyna gaýdyp gelip, siz henizem uklap ýatyrsaryň eline berilýär. Turun gidelim. Anha maňa haýanlyk eden golaýlady diýdi. Ine Getsemania bagyndaky bolup geçen zat şu. İsa şähertleri bilen Getsemania bagyna geldi. Şähertleri de görmedi. Bizlere mukaddes kitabyň sahypalarynda muny görmedik. Emma bu ýerdäki İsa'nın düşen ýagdaýy, gelen ýagdaýy, son günlerindäki ýagdaýy aklyňa sygızdyryp bolmaz ýagdaýda özüňi ol derejede bir azajyk İsa'nın köşini giýip görsek şu ýerde İsa'nın nähili ýagdaýa düşenligine we şähertleriň nähili ýagdaýdadygyna şol barada birazjyk oýlanalyň we özümüzi şol ýerde bizem şol İsa'nın ýanyndaky şähertleriň biri ýaly özümüzi şo ýere goýup göreliň. Şonda biz nähilidir bolsa azajyk şol ýerdäki bolup geçen zatlara düşünüp bileris diýip umyd edýär. Doganlar İsa'nın şu ýerde
köpregen adamlık häsiýeti. Bilesiler, İsa'da biz iman edenler mukaddes kitabyň sahypalarında İsa'nın kimligini öğrenen wagtymyzda, onun kimligini gören wagtymyzda ona bütün yüregimiz bilen iman edýäs. İsa'da iki sany tebigaty bardy. İsa'da adamlyk tebigaty bardy. Şol bir hatarda İsa'da hudaýlyk tebigat da bardy. Bu Getsemania bagyndaky İsa'nın göreşi nämeler bilen garşylaşdy, näme zat bilen göreşdi? İsa'nın iki tebigaty arasyndaky kyn bir ýagdaý bar. Kyn bir kynçylykly ýagdaýda İsa'nın jany iki tarafa bölünýän ýaly. Şeýle tukat ýagdaýda, şeýle bir gaýgy, gama batan ýagdaýyny görýäs. Hatda deride yere kan bolup aka oturan ýagdaýyny göremiz İsa'nın. Bu ýagdaý näme bu ýagdaýy emele getirdi? Bu näme bilen baglydy bu ýagdaý? Şägirdler häli soňuna çenni düşünmediler bu ýagdaýyň näme bilen baglydygyna. Emma İsa näme bolup geç oturanlygyny, näme zatlaryň bolup geçjekdigini, özüniň näme bilen garşylaşjakdygyny, nähili käse menden sowulup geçsin, bu käseniň nämeligini İsa şägirdlerden haýtagan. Sebäbi olar İsa'nın aýdýan sözleri, bir gice ozal Pesah bayramında Pesah naharyny iýen wagtynda olara özüniň ölüp direljegi barada aýtdy. Ondan ozalam İsa tiz aýdyp durýardy olara özüniň bu dünýäde ölmeli, eje çekmelidigini, öldürilip haça çüýlenip 3-nji güni ölümden direljekdigini köp gezek aýdardy. Emma şägirdler ona köp ünüs bermeýärdiler. Hiç bolmajak ýaly, hiç olaryň başyna gelmejek bar oturan. Emma şägirdler bu göreşiň nämedigini, bu göreşiň asyl çuňur gelýän ýerine, nämeler bilen garşylaşjakdygyna şägirdler oňýaly çuňur düşünüp bilmediler. Şonuň üçin olar ýagdaýdylar, olar ukladylar, emma deri, kan olup yere akyp. Atam, eger mümkin bolsa bu käse menden sowulup geçsin. Emma meniň emes, seniň islegiň amalaşsyn diýdi. İkinji gezegem, eger bu käseniň menden sowulup geçmegi mümkin däl bolsa, onda seniň islegiň bolsun Hudaýym diýdi, atam diýdi. Üçinji gezegem şol bir sözler bilen doga etdi. Dilegediň, sinaga düşmez ýaly dilegediň, çünki ruh islegli, beden ejizdir diýdi. Ruhuňyz isleglidir, ruhuňyz meniň bilen bile bolmak isler. Meniň ýanymda maňa soňuna çenli wepaly kalmak isler Petrus ýaly. Näme diýdi Rabbim? Men seniň için ölüme gitmegem taýýar diýdi Petrus. Bedeni, ruhu isteglidir, ruhundan gepledi. Men senin bilen ölmegem taýýar diýdi. Men pikir edemem Petrus yalan geplemedi diýdi. Petrus yürekten özünün ölmege de taýýarlygyny aýtdy. Belki beýleki şägirdlerim and içendirler. Hawa bizem ölmegen adamlar, ýani kynçylyk bilen İsa bilen hakykatdan ölmeli diýip gezek gelen wagtynda İsa bilen ölüme çenli taşlap. İsa şonuň üçin aýtdy. Synaga düşmez ýa diýdi. Oýa boluňlar, dilek ediňler. Yürekleriňizde, ruhuňyzda meniň bilen bile bolmak isleseýem, bedenleriniz ejizdir. Meniň elim baglap tutup alyp giden wagtda hemmeňize kaçyp gidesiler diýip aýtdy olary. Emma olar ýok, bize ölmegen taýýar diýdiler. Şu ýerde şu wakada şägirdleriň ýagdaýyny göz öňüne getirip biraz gürleşeli. Ondan soň İsa'nın söbeşi barada gürrüň edeli. Bu iki zat bu akşam için bize için yeterlik olar diýip pikir edemem. İsa'nın ýagdaýy. Doganlar ertini öňüňde näme boljagyny bilmeseň, näme bolsa bolar Hudaýdan geler diýip ansa birden gelip senin eline bağlap, seni alıp gidip seni haça çüýläp ya atyp cezasyny berip ya da dardan asmak üçin sana uju karar çıkaran olsalar, sen hem oturup diňe şol wagtyň, şol cezanyň yerine ýetjek wagtyna garaşyp oturup ölümüňe bilip durup ölümüňe garaşyp oturmaklygyň özüniň ne derecede agyr bir ýagdaýlygyny men biraz baştan geçirdim. Bu ýagdaý yaman kyn bir ýagdaý. Ertesi sana näme boljagyny bilip bu dünýä bilen hoşlaşmaly wagtyň ertesi gelýär. Bugün hem sen bu gijeni yatyp
ertire garaşmaly diýse şo giýje gözüňe uky girmez. Näme derkem, kandak kutular ekenim, näme umydym bar eken, nämeden ýapyşyp halas bolsam eke diýip adam uklap bilmeýsen şo güni. Emma İsa'nın ýagdaýyna serediň. İsa'ları bilen ve onu gelip tutup alıp gideceklerinin sagadyna minutuna çenli bilýärdi. Emma kaçmadı, bilýärdi. Sebebi ol doga edip eýýäm öz ruhuny güýçlendirdi. Bedeni bilen ruh arasında ecir çekti İsa. Başkaça aýdan wagtymyzda adamlyk we hudaýlyk tebigaty bular ikisinin arasyndaky söweş bardy. 3 gezegen gidip Hudaýa ýalwaran wagtynda Hudaý onuň ruhu tarapdaýyn İsa'ny ölüme taýýarlamak üçin ona güýç berdi. Sereden 3 sapar gidip doga eden wagtynda da mümkin bolsa bu kelse menden sowulup geçsin diýdi. Emma bu mümkin däl. O bilýärdi mümkin dälligini. O bilýärdi bu ýere näme üçin gelenligini. Bu ýerdeki onuň özüniň näme üçin gelip, näme üçin ýaşap, emma seniň islegiň bolsun Hudaýym. Atam seniň islegiň bolsun. 3 gezek dileýden wagtynda jany öler ýagdaýda tukap bolsa da, şoň ýaly ejizlese de ölümüň öňünde durup Hudaý ona güýç berdi. Ol meýletin, kaçman, onu tutmaga gelen adamlaryň öňünden çykyp, "Ine men şo İsa" diýip gitdi. Sebäbi Hudaý onu güýçlendirdi. O Hudaýa özüni dolu ynandy. "Meniň emas, seniň islegiň bolsun Hudaýym" diýdi. Emma şagirdler bunu edip bilmediler. İsa şu ýerde şagirdlerden garaşan zady. Serediň içinde iň bir mert gepleýänleri, ýa mert durýanlary, şagirdleriň içinde hem her hilisi bardy, erhili häsiýetlileri bardy. Pebedeýin oğulları bardy. Olara gök gürüldüsüniň oğulları diýip atlary bardy. Başgaça aýdan wagtynda bir hili söwesçän, urusçan, şoň ýaly adamlar da olar. Yakup bilen Yohanna Zebedeýiň oğulları. Olar üçüsünü alıp Petrus, Zebedeýiň oğulları Yakup bilen Yohannany alıp doga etmäge gitdi. İsa olardan bir näme diýsem, adam olda berse, onda adam bu kynçylygyň içinden yeňillik bilen geçip gitjek. Şol adamyň şagirdleriniň bir moralny diýelimi, ýa bir duhowny diýelimi, bir ýöneki adamçylyk goldawyna mäteşik çeken ýerini görýär. Gelip doga ediňler, oýa bolunlar, meniň bilen bilelikde oýa bolunlar diýip, maňa podderşka bolarmyken şulardan diýip şagirdlerinden garaşdy başgaça aýdan wagtynda. Başka hiçbir ýerde İsa şu öz hyzmatyny başlap ta soňuna geleneçe bir ýerde şagirdlerinden bir aýratyn kömege garaşan ýerini görmedim men. Emma Getsemane bagynda şagirdleri tarapyndan bir goldawa, hiç olmasa doga edip bilelikde, oýa bolup durup bilelikde, İsa'nın ýagdaýyna azrak düşünerler diýen umyt bilen olardan kömegi bir zat görýäris. Emma şagirdler tarapyndan oňaly goldawan bolmady, oňaly podderşka da bolmady. Gaýtam ukladylar oýa bolmagyň deregine. İsa'ny tutup alyp gitmäge gelen wagtynda hemmesi gaçyp gitdiler. Emma Petrus birazjyk goldaw görkezdi. Ol baş ruhanynyň, hyzmatkarynyň gulagyny kılıç bilen kesdi. Ol pikir etdi şey diýip, "Men İsa'ny orarym" diýip. Onu hem çyn yürekden eden diýip pikir edýän. Emma 52-nji aýatda 26-njy babyň. "Gylyjyňy kynına sal. Gylyç çekýänleriň hemmesi gylyçdan öler. Näme men atamdan kömek sorap, yüz tutup bilmez öýdýärmisin? İslesem, ol şu fursatyň özünde maňa 12 koşun periştesinden de köp perişteleri iýberer. Emma beýtsem, mukaddes ýazgylar nähili berçay bolar. Bularyň ählisiniň amala aşmagy gerek ahyryň" diýip İsa oňa aýtdy. Petrus şu ýerde İsa'ga bolan bir hili ýürekden söýgüsiniň güýçliligini, oňa wepalylygyny özüniň görkezdi. Emma ol görkezen wepalylygy İsa'nın bir
Başbuğanın hizmetkarının kulağını kesip ayırdı. Ama İsa onun kulağına şifa verdi ve aytdı ki kılıcını eline sal. Eger men bir ağız söz aytsam deydi İsa, Hudaý maňa 12 goşun periştesini iberer kömege. Ve 12 goşun periştesi gelip bir Ýerusalimde bütün dünýäni derbedagyn edip biler ýagdaýdaky güýç diýdi. Men goşun iber meni halas et diýip atama yüzlenim ben. Eger men yüzlensem onda näme bolar diýdi. Mukaddes yazgylardaky yazılan peýgamberlikler nähili berjay bolar. Çünki İsa'nın ölejegi, haça çüýlenip ölüp 3-nji gün direljegi baradaky peýgamberlikler köne ähden beri peýgamberler aýdyp gelýärdiler. İsa bu ýoly tam bilýän agyr bir ýol. Meýletin haça çüýlenmäge öz ayaklarym bilen gitmeklik agyr bir ýol, emma meniň däl seniň islegiň bolsun diýdi. Şu ýerde meni hayran galdyrýan zat şu ayatlarda doganlar. Eger men atamdan dilesem diýdi, häzir bir agyz söz aýtsam 12 sany goşun periştelerin goşununy iberer, legion koşun diýede iberer ve meni halas eder. Bu güýje sahip men diýdi. Seredin adamzat eger bizleriň her birimiz İsa'nın ornunda duran olsak şu gün ertir bizleri dardan asyp öldürmeli bolsalar, bugünem bize garaşyp duran olsak ve özümüzi halas edip biljek güýjem bizleriň elimizde bolsa, bir knopkany bassak bize müňläp koşunma, samolotlarma, tanklarma gelip bizi şu oturan yerimizdeki türmeden çıkarmaga mümkinçiligi bar bolsa, bizler o knopkany bir eýemledik. Onun içindeki adamlyk tebigaty onuň öler ýaly tukatdy diýe. 3 gezek ağlap dile etdi. Menden bu kese sowulup geçsin, menden bu kese sowulup geçsin diýip. Emma seniň islegiň bolsun, meniň däl. Ine bizem hemişe ölüm aňyrda dursun doganlar. Hudaýyň izine ermekde adam şu synaga düşedi hemişe. Meniň islegim bilen seniň islegiň. Hudaýym meniň islegim bilen seniň islegiň. Hemişe bizler öz islegimizi dilimiz. Dilemeliýär, dileňem diýemem. Emma öz islegleriniz Hudaýyň islegi bilen garşy gelen wagtynda İsa ýaly kynam bolsa, bizinki ölüm bilen ýaşaýyş meselesi däl doganlar. O yerlere gitmegem gerek däl, oň ýaly çuňur zatlar aýtjagam däl. Ýönekej zatlarda Hudaýyň islegi bilen seniň islegiň biri-birine garşy bolup duran wagtynda, ey gökdäki atam, elbetde men öz islegimi isledim, atam, seniň islegiň amala aşsyn diýip bilemizmi? Ölüm konusy däl, ýönekej zatlarda, ýönekej durmuşy ýagdaýlarda biz şeýle dile gedip bilen. Ýok, men Hudaýym seniň islegiň ölmek bolsa men ölmeye gidemem, ölmeli bolsa ölemem diýip aýdyp biler ýagdaýda bilinmem. Bu ýakynlarda beýle imanly tapylarmy ýokmy? Beýle synaga çydap biljek, beýle synagy başdan geçirip biljek imanly barmy ýokmy bilemok. Özüm hem şeýle ýagdaýdadyr diýip aýdymman. Soňky derejege çenli halas bolup bilýän bolsam, bir halas bolmagyň ýoluna agtaraman. Hiç umydym üzülse, halas bolmaga umyt kalmasa, indi Hudaýym canım seninki diýermen. Bizer hemmemiz hem şeýle. Emma ruhy ýaşaýyşymyzda Rebbim hemişe seniň islegiň bolsun, meniň däl diýip bilsek, bu hakyky Hudaýa doglulygyna boýun bolan bir ýagdaý bolady. İsa'dan bunu öwrenmeli doganlar. İsa'dan hakykatdan bunu öwren. Hudaýyň erki islegi amala aşsyn diýdi. Indi doganlar, İsa'nın yerinde özümüzi koyup gördük. Kyn bir ýagdaý, emma öwrenmeli sapaklar bar. Gelin şagirdleriň ornunda özümüzi koyup görelim. Men enejem bilen şu günler içinde bizler niresinde kaçıp giderdik bu ýagdaýlaryň diýip pikirlendik. Başynda kaçıp giderdikmi ýa şey şol 4-nji güne eýem ol Pesah bayramyny bellep oturan wagty kaçıp giderdikmi, gelmezdik. Şoňa bir bahana tapypmy ýa Petrus ýaly iň soňuna çenle girip baryp İsa'nın yüzüne tüýkürilip, urulup, ýenjilip oturan yerlerine çelde izinden baryp
Ondan soň ret edip kaçardykmy? Nirde kaçardyk? Nireçenle İsa'nın izine egererdik diýip birbirimize sorak berdik. Hiç kim öz içinden özüniň nirde kaçjagyny aýdyp bilmedi. Menem uyaldym aýtmaga, özüm nirde kaçardym diýip. Emma Petrusam ýok, Yakubam ýok, Zebedeýiň ogullaryam ýok, Yohannayam ýok, Andreýas, hiç kimem ýok. Diňe siler bar, atlaryňyzy tutsam, şol bir hatarda menem bar. Menem Petrus ýaly bir näme diýip aýdan bolaýyn Isaga, "Hey, men senin bilen ölmege hem taýýar diýelim. Meni ýanymda birikteleriňize aýdyňlar şoň ýaly." Bizem nirde kaçardyk Isany ýeke goýup ýa-da nireçenli Isanyň izine egererdik. Petrusy korkak diýip aýdydylar. Tolka meniň göz öňümde şu hemişe geroý ýaly bir hili. Serediň hemişe birinji ortaga çykardy. Tolka suwdam ýörep gördü, 2 adym bolsaýam. Köp zatları da birinji pikirini aýdardy, birinji ortaga çykardy. Köplerini belki razraja edemdiren, gaharny getirip Petrus hemişe sen birinji jogap bereseň zat diýipdi. Bizeň aramyzda birinji jogap berenleri köp ýaşy görmediler. Emma näme de bolsa, men munyň mertligine haýran kalamam. Iň soňky Isany senem şolaryň biridir diýip korkup başlagyň otynda Isany ret edene çenli iň soňuna çenli şol bardy Isanyň izinden. Beýlekleriniň ady tutulmaýa. Beýlekler derwazadan girmeň kaçdylar. O ruhanylaryň ot yakyp muňaly ýaktyda gelip Isany tutmaga Rim eskerleriniň gelip başlagan wagtynda kaç olam ret etdi Isany. Men muny tanamam diýdi. 3 gezek özem ret etdi. Yani adamzadyň güýjüniň, bedeniň ejizligini bizler şu ýerde göremiz. Ruhunda hemmesi mert olar. Ruhunda soňuna çenli Isaga wepaly bolup durmak istegi hemmesinde de bardy. Emma oya bolmadylar, doga dileýde bolmadylar, özüni onuň üçin taýýarlamadylar. Emma birden üstüne şoň ýaly syna gelen wagtynda kaçyp gitdiler. Hemmesi Isany ýeke taşladylar. Isa olaryň ýeke taşlap giden wagtynda Isa birazjyk goldaba garaşdy olar tarapdan. Emma ýeke taşlap gitdiler. Hemmeňiz de menden ýüze öwürip ýeke taşlap gidesiler diýip näçe gerek meniň üçin eýtjek seniň üçin soňuna çenli janymy bermege taýýar diýip and içmege başladylar. Emma hakyky syna gelen wagtynda göründü. Şähertler Isanyň ýanynda onuň talymatlaryny, onuň wagyzlaryny, onuň gürrüňlerini, onuň eden mugjizalaryny görüp 3 ýyllap Isadan tälim aldylar. 3 ýyllap tälim alan döwründe de edil biziňki ýaly günäkär adamlar da olaram. Olaram hemişe Isanyň şähertleri biri bilen Hudaýyň padşalygynda, seniň padşalygyňda Isa kim sagňda, kim soluňda oturjak, kim sag elin, kim sol elin boljak, kim uly, kim kiçik boljak diýip diňe bir-birleri bilen şol adamçylygyny edip bir-biri bilen söbeş alyp barardylar. Hemişe İsa bagdan gelse olar dagdan gelerdi. İsa dagdan geplese olar bagdan geplerdiler. Umuman aýan wagtynda İsa ayak diýse olar taýak diýerdiler. İsa Hudaýyň padşalygy barada geplese olar diňe yer ýüzündäki zatlar barada oýlanardylar. Ýadyňyza düşýärmi şoň ýaly ýagdaýlar? Köp boldy özem. İsa Hudaýyň padşalygy barada gürrüň ededi, olar ýerdäki padşalyk barada gürrüň edediler. İsa Hudaýyň padşalygyny olaryň aňyna siňizdirjek bolýar, emma olar ýerdäki padşalyk barada gürrüň edediler. Seniň padşalygyň haçan geler, haçan gurarsyň, haçan seni bize Rimlileriň elinden halas edersiň diýip diňe Isadan bu dünýädäki guruljak, bu dünýädäki boljak padşalyk barada gürrüň olaryň pikirleri şol bilen İsa agdaryp onuň kürsüsini elinden alar, padşa bolar. Ondan soň bütün Israýly agzyny biriktirip olara ýol başçylyk edip şu gökden gelýän gudratlary bilen berelikde bizi Rim imperiýasynyň elinden de azad eder. Biz özümüz Süleýmanyň, Dawudyň döwründäkidek bir Israil halky bir döwlete emele getireriz ve bizim döwletimizin Isanyň baş tutanlygynda hiç bir kemi bolmaz, hiç bir duşman bize karşı göreşip bilmez. Ol bizi ähli özge milletlerden, Rim imperiýasyndan azad eder, hiç kime bagly bolmarys, hiç kime salgyk tölemäris, şeýle bir uly bolarys. Ine Hudaýyň padşalygy yer ýüzünde berkarar boldu diýip menem sagymda, men solumda her kim özüni bir ýerde göz öňüne getirýändir. Ýani 12 şähertleriň biride. Emma soňky güne çenli Getsemania bagynda
O İsa'nın tutmağa gelen wagtlarında İsa'nın el ayağını, elini bağlap, onu urup, nayza direp, gylyç bilen bir günäkäri tutup alyp giden ýaly alyp giden wagtynda ve İsa'nın olara hiç bir garşylyk görkezmegendigini görenlerinde hemmesi ruhtan düştü. Olaryň pikirleri, maksatlary, bu dünýedäki padşalyk, bu dünýedäki özleriniň göz öňüne getirip gören, men plan ministri bolaryn, men plan ministri bolaryn, men plan bolaryn diýen hemme arzulary, men wezir, men ýene bir zat, ýene bir zat, özlerini bu dünýedäki padşalyk, bu dünýedäki öz bäxtiydi, hemme bularyň guran hyýallary, arzulary, hayallary hemmesi dögüldi, çüýşe gap dögülen ýaly. Näme üçin? Sebäbi olaryň pikir edýän İsasy tutulup, urulup, ýenjilip, ýüzüne tüýkürilip, gamçydan çykyp otyr, hiç zat edip bilen ýok. Bular diýdiler öz içinden, ýok, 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 ýok. Bizim gözümiň öň imany bu dünýäge bagly bir imandyr. Bu dünýädäki padşalyga, bu dünýädäki ýaxşy ýaşaýşa, bu dünýäde İsa'nın gurjak padşalygynda aýş-eşretde ýaşarys diýen köp bölegi, olaryň aklynyň köp bölegi, imanynyň köp bölegi dünýäwi zatlara esaslanýardy. Uran maksatlary da dünýäwidi hemmesinin. Şonuň üçin bu maksatlar diňe İsa padşa bolup, Herodes agdaryp onuň ornunda padşa bolup, olary Rimlilerden azat eden wagty olaryň hyýallary, arzulary yerine ýetjekdi. Emma bu düýbinden başgaça bolup çykdy. İsa padşa da bolup bilenok ýer ýüzünde. Rim imperiýasyndan olar azadam edip bilenok. İsany urup, ýenjip, tüýkürip depelemege başladylar we İsany haça çüýlemege taýýarlap başladylar. Hemmesiniň ruhdan düşdi, hemmesiniň garaşan zady, olaryň aklynda çyzan senariýasy beýle däldi. Tam ters hemme zat dögüldi. Bularyň umyd eden İsasy özüni halas edip bilenok, Petrusam şonda ruhdan düşdi. İsany urup, içki howluga giren wagtynda Petrus şo taýaçyla girip bardy. İsany urup başlan wagtynda İsa bir gudrat görkezer. Häzir bulary bilen hasaplaşmaga başlan wagtynda men iň ýanynda ýeketek biri bolaýyn. Şu taýaçyly men geldim İsa, seret diýip aýdaryn diýip oturdy o. Emma İsa'dan hiç bir sözem çykmady. Özüni gorajagan bolmady. Diňe uruldy, ýenjildi, äskermezlik edildi, ýüzüne tüýkürildi. Petrus muny görüp durup, hany gudraty güýçli İsa? Ýeri gögi ähli ıhtiýar elindedi. Gökten çörek, balyk bilen müňler adamlary doýurdy, jynlary çykardy, kowdy. Tebigat, bütün ähli zat oňa boyun bolýardy. Hany bu özüni halas edip bilen ýok diýip, dört gözünden Petrus oňa seredýärdi. İsa onuň pikireden adamy bolup çykmady, olam ruhdan düşdi. Men muny tanamaýan diýip üç gezek İsany ret etdi-de şol içerki howludan çykyp aglap, müňürep, aglap gitdi. Sebäbi üçünji gezek ret eden wagty İsa onuň ýüzüne sereden wagtynda Petrusyň ýadyna düşdi. Horaz bir gezek gıyırança sen meni üç gezek tanamanlygyňa and içersiň Petrus diýen sözleri Petrusyň ýadyna düşdi. Aglap gitdi. Durup bilmedi. Onuň pikirleri başgaçady. Petrusyň pikirleri dünýäwidi, yer ýüzüne esaslanan padşalyga esaslanan bir pikirdi. Emma İsa'ny öldürdüler. İsa ölümden direldi. Olar bilen 40 günläp bilelikde çörek ýedi. Olara ertirlik naharyny taýýarlady. Olara 40 günüň içinde ýene-de Hudaýyň padşalygy barada gürrüň berdi. 40 günden soň dirligine göge göterildi. Ondan soň olar Hudaýyň padşalygynyň häli indi geljekligine, Hudaýyň padşalygy ýer ýüzündäki padşalyk dälligine, İsanyň diri göge gidişi ýaly ýene-de diri izine geljekligine garaşan umytly imany, Hudaýyň padşalygy entek doglulygyna ýer ýüzüne geler, bütün İsanyň wada eden padşalygy, o padşalykdaky o 12 şäherdiň ýeri, olaryň jogapkärçiligi ende 1-8'de has Hudaýyň padşalygynyň nämeligine dogly olar düşündiler.
Ondan soň şol bir İsa'ny ret eden şägertläriň hemmesi diýen ýaly Ýahýadan başgasy haça çüýlenilip, kılıçtan geçirilip, hiçbiri de öz ejeli bilen, öz ölümü bilen ölmedi. Olar hemmesini İsa'nın ady hatyrasyna öldürdiler. Olar meniň üçin ýaşaýyş İsa, ölüm İsa'nın gazandygymdyr. Bu dünýede men däl artyk mende ýaşaýan, İsa üçin ýaşaýan diýip, şo da eger şäger ýaly bizem diňe bir ýer ýüzünde ýaxşy ýaşamak üçin İsaga ynanýan bolsak, biz onuň izinden köp gidip bilmeýäs doganlar. Eger biziň hem imanymys şägertleriňki ýaly mukaddes ruhtan doğulanlar, mukaddes ruhtan doğulanlar, bizim imanımız gökteki zatlara, Hudaýyň padşalygy entek gelip otyr. Bak, bu dünyada ejir çekmeli olsa ejir çekeriz, näme etmeli olsa ederiz, Hudaýyň adyny şöhratlarys, oňa hyzmat ederiz. Sabırlı bolup, wepaly bolup hyzmat ederiz. Bizim hem geljegimiz İsa bilen, İsa gelen wagtynda dogululygynda onuň padşalygy berkarar bolan wagtynda bizim etsek. Onda bu dünyada bizi hiç bir zat saklap bilmez olanlar. Diňe şoň ýaly Hudaýyň baky padşalygy. Onda bizim imanımız İsa bilen soňuna çenli, onuň izine erip bilýän bir iman bolýar. Ýoksa ýa gaýdyşym ýaly, şägertler ýaly kimiň nä wagtda İsa'dan ýüz döndürjegi, o diňe bir wagt meselesi, bir mesafe meselesi. Kimdir biri 10 metr gider İsa'nın izinden, kimdir biri 20 metr gider İsa'nın izinden. Käbileri 1 kilometr hem gider İsa'nın izinden. Emma soňuna çenli gitmez çünkü bütün imanı bu dünyaya gönüktirilen olsa, ya ikilenç durmuş yaşayacak olsa, bu dünyada hem ýaxşy ýaşaýak, men bolup ýaşaýak, Hudaýyň padşalygynda İsa'nın hem izine erip ýaşaýak bolsaňyz, iki atlar ve bir atı tiz goýberer de bir ata miner. Ya bu dünyada ya da Hudaýyň padşalygynda. Doganlar, bizim imanymyz nämege esaslanady? Men hiç ýalňyşmadym diýim ben sizlere. Meniň hem şägertler ýaly bu dünýäde hem ýaxşy ýaşasyn gelediren pikirler bolardy. Häzir köp azaldy. Häzir köpräk ýüregimi İsa'nın gelmegine taýýarlap, onuň padşalygynda soňuna çenli oňa wepaly bolmak pikirleri köp edemen. Isleýleri hemme zadyny şol ruhuň özü pese düşürýär. Beden ejiz. Bu beden bizim günäli bedenimiz ejizem bolsun. Ruhumuz beýik olsun. Beden isleýlerini ruh bilen öldürüp alınmaly. Misallar öz durmuşumuz üçin. Gaty uly. Wagtynda alalım bu sapaklary, imanymyzy dogry tarapa gönükdirelim. Hudaý bize her birimize paka bersin doganlar. Ondan soň ya aýdyşym ýaly, okan dowam ettirin. Ädim mi ädim, bu Pesah bayramynyň, İsa'nın ölümü, ölümden öň bolan wakalar, ölümden soňky bolan wakalar hemmesi İncil kitabında 4 sany hoş habar var. 4 hoş habaram 4 tarapdan muny gürrüň berýär. Ve soňu ýaxşy zatlar bilen gutarýar. İsa ýene-de dolanyp şol 12 şägerdiň ýanyna geldi ölümden dirilenden soň. Ve olaryň düşen ýagdaýyny da bilýärdi İsa. Diňe bir ölüp dirilenden soň olaryň ýanynda bolmady. Göge alyn, akyl düşünje, paýhas, geljek zatlara, Hudaýyň sözüne bolan düşünmege okuyup, mukaddes ruh bize yol görkezedi, göwnlük berýär, bize güýç berýär, ilham berýär. Mukaddes ruh häzirem biz ejizligimizde gorydy doganlar. Hudaýym siziň her biriňizlere bu gijegin düzlerde bereketlesin. Ertir İsa'nın dirilen günü bilen bilelikde her biriňiziň ýüregiňizlere parahatlyk gelsin. Hudaýyň söýgüsü bilen, Hudaýyň wagdalary siziň ýüregiňizi doldursun. Belki sönüp barýan imanynız direlsin. Bu yer ýüzündäki zatlara ol gönüktirilen imanynız
Nerede Hudaý sizlerin her birinizleri korasın ve bu karantin günlerinde çöl ýaly İsa 40 günläp çölde post tutup, oraza tutup, 40 gün çölden çıkan wagtynda okap görüň şo ýerini. Güç, gaýrat bilen, mukaddes ruhum güýji bilen dolup çölden çykdy diýe 40 günden soň. Sizin hem her biriňizler bu karantinden ýaxşy kilo alyp, güýç bilen dolup, indi men başgaça ýaşajak. Indi men imanymı gökdäki zatlara gönük. Hudaýym, seniň padşalygyňa tiz baraman. Seniň padşalygyň üçin näme edip bilsem edemen diýen iman bilen karantinden çykyňlar diýip ýazyňlar gruppada ýa şahsy maňa ýazyňlar. Hudaý bu görüňleriň üstü bilen size bir zatlar diýen bolsa. Oý Hudaý size pata bersin. Amin.